Türkmenistanyň Döwlet Habarlar Agentligi geçen ay İslam Ösüş Bankynyň Türkmenistana 3 tane onkologiya hassahanasynyň gurulşygyny maliýeleşdirmegi teklip edýändigini habar beripdi. Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmeleri Mary Balkan we Lewap vilayatlaryna guruljak hassahanalaryň gurulşy işleriniň Nahal Hojalyk Jemgyýetine onanlandygyny aýdýarlar. Şeýle-de çeşmeleriň öwrünen maglumatlaryna görä vilayatlarda gurulmagy gödeňinde tutulýan täze onkologiya hassahanalary 150 hassaniýetlenýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary häzirki wagtda bu 3 vilayatda 1960-1970-nji ýyllarda gurulan onkologiya keselhanalarynyň näsaglary kabul edýändigini habar berýärler. Sebitlerde habarçylarymyz bilen gurulňdaş bolan yerli ýaşaýjylar täze hassahanalaryň has köp hassalary kabul etmäge ukybynyň bolmalydygyny aýdýarlar. Şol döwürler düğün diagnozy goýulýan adamlar gatybir köp bolmandyr. Şonuň üçin 150 orunluk hassahana yeterlik hasaplanypdyr. Ýöne häzir ilat köpeldi. Her hili keselçilik şol sanda düğün keseli bilen keselleýän adamlar köpeldi. Häzirki wagtda 250-300 näsa bir wagtda bejerge alarýaly hassahanalar gurulsa talaba laýyk bolar. Diýip Saglyk Pudawynyň habarly bir sebit ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulňdaşlykda aýtdy. Şol bir wagtda türkmen mediasyna görä häzirki wagtda paýtagat Aşgabat şäherine hem 500 orunluk halkara onkologiya merkeziniň gurulşygy dowam edýär. Mundan ozal geçen ýylyň maý aýynda Daşowul vilayatyna 150 orunluk onkologiya hassahanasy açylyp bulunulmagy berildi. Türkmenistanyň dürli sebitlerine Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurulňdaş bolýan yerli ýaşaýjylar soňky ýyllarda ilat arasyna rak düwün keseliniň köpelýändigini aýdýarlar. Bu aralykda Günorta Koreýa neşirlerine görä Günorta Koreýanyň Seltrion Healthcare saglygy saklaýyş we derman senagat kärhanasy Türkmenistany düwün keseline garşy dermanlary bilen üpçün eder. Media maglumatlaryna görä bu kampaniýa Birleşen Milletler Uguramasynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň düwün keseline garşy dermanlary bilen üpçün edilmegi boýunça uglan eden bäsleşigine ýeňiş gazanypdyr. Türkmenistanyň dürli sebitlerine Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurulňdaş bolýan yerli ýaşaýjylar sebitlerdäki onkologiya hassahanalarının sanynyň çykandygyny aýdýarlar. Onkologiya hassahanalarında näsaglary orun yetmeýär. Hassahanalarda ýatarýaly yer bolman soň 6 gün bejergi berip, galan bejergini öýüňde al diýip näsagy öýüne uğradýarlar. Çağalary onkologiya urundan bejeriş bölümleri ýok. Çağalardaky düğün keselini anyklamak üçin ýa-da bejergi almak üçin enatalar öz çağalaryny Aşgabat şäherindäki onkologiya merkezine alyp barmaly bolýarlar. Diýip bir sebit ýaşaýjysy gurrun berdi. Ýurdun saglyk pudawyny dowam edýän nowsanlyklaryň arasyna Türkmenistana daşary ýurt döwletlerine, şol sany Hindistan, Iran, Russiýa, Türkiýe we Özbegistan ýaly ýurtlary saglyk syýahatçylygyna çykýan raýatlar köpelýär.